Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Çağlaryň jokramy usuda zähmet çekýäni görenine juda haýpyň elýär diýip bir marly ýaşaýjy iwunyň aýagyny Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Şu günler Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň tomutky din çalyş möhsümi dowam edýän mahaly habarçylarymyz din çalyş döwrüne suw çal ýa-da gawun garyp satýan çağlar ýa-da kanikul döwrüne lagerlerde din çalýan çağlar barada habar berdiler. Bu arada Türkmenistanyň hökümeti iwunyň soňky kepdesinde Türkmenistana çağlaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2023-2028 ýyllar üçin hereketleriň milli mailnamasyny tasdiqlady. Türkmenistana çağlaryň hukuklary we olaryň tomutky din çalyş möhsümi barasyna aktual habarlaryň fonuny dünýä türkmenleriniň şu sany türkmen maşgalatyna çağa terbiýesine, çağlar bilen bagly däp desturlary we toýlary gönükdirilýär. Türkmenlerde edep bakydyr diýip bilinen şiýaly edepli maşgalada edepli perzentler öňe besýär. Perzendiň durly ýaşda durly döwürde terbiýesine aýratyn üns bermeli döwürleri bolupdyr. Enata çağasynyň her bir hereketini gözden salmandyr diýip Türkmenistanyň Neşriýat Gurulugy tarapyndan 2018-nji ýylda çap edilen etnologiýa ýokary gowlanmasyny aýdylýar. Türkmen etnograflary türkmen maşgalalarynyň çağa terbiýesine zähmetiň möhüm orun tutýanlygyny, ýaşlaryň çağalykdan zähmete werdiş ýetişdirilýändigini aýdýarlar. Etnograflara görä türkmen maşgalalaryna çağalar ýaşlykdan, kiçi ýaşdan zähmete gönükdirilipdir. Ýam çağanyň eli käse tutup başlan döwründen çağa äkit getirýäli ýeňiljek işleri buýrup başlapdyrlar diýip Türkmenistanyň etnologiýasyna bagyşlanan ýokary gowlanmasyny aýdylýar. Gyz çağlar kiçi ýaşdan çağa siretmek, saçagyň üstüne ýygnamak, nahar taýýarlanana ejesine kömek etmek ýaly işlere çekilipdir. 10-12 ýaşyny dolduran gyz çağlar öý işleri bilen meşgulanyp başlapdyr. Agrar jemgyýetde ogul çağlar ýaşlykdan 9-10 ýaşlaryndan başlap oba hojalyk işlerine enatasyna ýardam bermek, ekinlere iýdek etmek we mal bakmak ýaly işlere çekilipdirler. Ýöne türkmen maşgalasyna çağlaryň edep terbiýe maksady bilen zähmete uýgunlaşdyrylmagy, türkmen jemgyýetiniň çağlaryň hukuklaryny kämilleşdirmek babatyna öz üstüne alan borçlarynyň ähmiýetini gaçyrmaýar. Ösen jemgyýetlerde çağlaryň hukuklary hem maşgalada hem döwlet derejesinde kepillendirilýär. Çağanyň enatasynyň hojalyk işlerine kömekleşmegi türkmen maşgalalaryna goldaw tapýar. Çağa enatasynyň işine kömekleşip olaryň mehrini, hormatyny gazanypdyr diýip türkmen etnograflar aýdýar. Türkmen ýazgysy we Sinç Hudaýberdi haly 12-nji ýylda Azatlyk Radiosyna beren interwýusyna türkmen maşgalalaryna dünýä akly ýetirip başlan ýaş nesilleriň kiçigirim zähmete werdiş edilmeginiň çağanyň geljekde işçiň şahsyýet hökmüne kemale gelmegine ýardam berýändigini gurrun berdi. Çağa ýaşlykdan haýtaky eýem ol söze düşünüp başlananyň çağany zähmete werdiş edýärler, ýagny zähmet çekmäge öwre edýärler. Sebäbi geljekdäki ähli durmuşyň mümkinçilikleri, adamyň gazanmaly zady diňe zähmetiň üstü bilen amala aşýar. Soňam ýene bir bellemeli zat bar, dünýäde ägirt güýçli genial adamlar bar, meselem Albert Einstein diýenýäli. Einstein'e ýüzlensek, ol aşy işçiň bolupdyr. Şoň üçin hem işçiňlik bir geljegiň kepilnamasy, ulu işlerin ulu başlangıçın kepilnamasy. Ol diňe bir çağany ezmek ýa çağa zähmetinden peýdalanmak däl. Eýsem çağa zähmeti öwrenip bilse, zähmet çekmegi başarsa, ol geljekde ägirt ulu işlere hötte gelip bilýär. Türkmenleriň arasyna çağa terbiýesine däp desturlary, şol sany maşgala desturlaryna üns berilipdir. Türkmen halk ertekleriniň hudularyň we eposlaryň üstü bilen ýaş nesillere türkmen medeniýetiniň däp desturlarynyň we edim gylymynyň dabarasy wasp edilipdir. Ata-babalarymyz tarapyndan döredilen bahasyna ýetip bolmajak ruhy gymmatlyklarynyň perzent terbiýesinde de ähmiýeti ören uludur diýip etnologiýa gollanmasyny aýdylýar. Ýöne maşgalada we mektepde edim gylymyň däp desturlaryň ýaş ösdürümleriň aňyna tanqidi çemeleşmeleri ýol bermezden guýulmagy, çağa aňynyň ýaşlykdan milli ynanç ulgamlary bilen tanışmagy we olary sorag sowalsuz kabul etmäge iterilmegi sorag döredýär. Ýöne türkmen maşgalalaryna etnograflaryň tasdiqlamagyna görä, hudular, ertekler, tymsallar, öwüt ündewler we nakyllar çağa terbiýesine, çağlaryň aňyny ruhy gymmatlyklaryň diri saklanylmagyna uly goşant goşupdyr. Türkmen ýazgysy we Sinç Hudaýberdi haly çağa terbiýesiniň diňe bir ugra gönükdirilmegi bilen ylalaşmaýanlygyny aýdýar we bu ýagdaýa alternativa hödürlemegiň zerurdugyny ynanýanlygyny belleýär. Elbetde şol çağa salgy bermek gowy, bu uğurlary, bu terbiýeleri, onuň haýsy gurlardan terbiýe aljakdygyny oňa salgy bermek gowy ýöne çağany mezur etmeli däl. Meselem men öz terbiýäme salgylansam, biz atasy ösüp bolurluk daim gelerdi öýe, şo
daim her yere gelenine bizim okuyan kitaplarımızı görürdü, eke eline alıp. Sonra da Magtymulyyny okan deyip aydiyadı, Magtymullyny okamalı diyadi. Ben Magtymullyny okuyadım. Yönü mıdama Magtymullyny okumak mümkün değil. Onu da çağalar üçün, yaşlar üçün ol gatağır. Men başka kitaplar okasım gelýär. Şoňa laýyklykda hakykatdanam. Diňe bir uğur boýunça çağa teriye verilse, onun beýleki uğurlardaky ösüşi ýa galýar. Şu ýerde çağanyň meýline seretmek gerek. Ýagny ösgelýän ýaş nesliniň meýline seretmek gerek. Ol nämäni gowurýar, nämäni isleýär, haýsy uğurlardan gitmek isleýär, haýsy uğurlardan terbiýe almak isleýär. Şol mümkinçiliklerini çağadan aýyrmaly däl. Ýöne käbir bir zabun terbiyeli ata ene çağany şol mümkinçilikden mahrum edýär. Diýip finç aýtdy. Enatalar çağalary içerde we daşarda, öýde ýa-da mihmançylykda, toýda ýa-da ýasy özüne alyp barmagyň düzgünlerini ymykly öwredipdirler. İlkinjilik bilen çağalara salam bermegiň, salamlaşmagyň edebi öwredilipdir. Maşgalada başlanýan edep sapaklary mekdeplerde dowam etdirilýär. Bir döwür Türkmenistanyň dünýäwi bilim berýän orta mekdeplerini edep sapaklary girdilip, ýaş ösdürümleri edep sapaklary geçilýärdi. Maşgalada çağalaryň edep kadrlarynyň düzgünlerini bir kemsiz berjay etmegi enatalar tarapyndan höweslendirilýär we bereketli aýdylýar. Ýalňyşlar bolsa ýazgyrylýar. Mundan ozal bir ýerli Finç Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda türkmen maşgalalaryny enatalar tarapyndan ogulgylaryň şahsy garaýşlarynyň kän bir alga alınmaýanyny, olara on çoklu ähmiýet berilmeýändigini gurrun beripdi. Bir ýerde elbetde bir 100 uğra aýdyp geçýär, ýöne hakykatda şol ene ataýagyn çağanyň hosarlary öz pikiriniň dogrudygyny inanýarlar, çağalarynyň şol pikir boýunça gitmegini isleýärler. Ýöne çağanyň hem isleginiň bardygyny, onuň bir göwün isleýän wagtlarynyň bolýandygyny, onuň öz saýlajak ýolunyň bardygyny olar köp ýagdaýda nazara almaýarlar. Kut şonunam çağa bilen, ýagny prezident bilen ene atanyň arasynda garşylyk dörýär, maşgalada näsarlyk emele gelýär. Şeýdip öz maşgalasyny, enesini, atasyny taşlap gidýän çağalar bar, öz maşgalasyndan gaçýan gyýylar bar. Şu ören möhüm mesele türkmeniň durmuşynda. Muňa gaty ýeti üns bermek gerek. Sebäbi çağa da şahsiýet, ol ösgelýän bir şahs, onuň öz pikiri, öz garaýşy bar. Hökman şonu nazara almak gerek. Diýip ýazyjy aýtdy. Türkmenleriň maşgala guruluşyna laýyklykda çağalarda ruhy gymmatlyklaryň kemale gelmegini aýratyna enatalaryň öwüt ündegleri has möhüm hasaplanýar we ejek haklaryň terbiýeçilik işleri ene ata terbiýesiniň öňüne geçip bilmeýär. Kämil çykan ýigit we zenan maşgala öz başdak durmuş gurup ejek hakly bolan bolsalar, olaryň çağalarynyň öwüt ündegi esasan ene atalaryň wagyz nesihatlary bilen baýlaşdyrylýar. Türkmen ýazgysy maşgalalarda şeýle ýagdaýyň köplenç enatalaryň dözümsizliginden ýüze çykýanyny aýdýar. Çağanyň atasy, enesi ýa-da babasy, mamasy ol çağa belli bir derecede terbiýe berip bilýär. Edep babatyndan meselem ne beýle gurulmy, şeýlerek gurulýar, ýaşlyň syýla diýen ýaly, ýa-da kakyň syýla diýen ýaly. Ýöne olaryň terbiýesi aşa ýumşak bolýar. Ýöne çağa öz kakasyndan hem gönüden gön ejesinden terbiýe alsa, olar çağa dözümli daraşyp bilýärler. Şol dözümlülük çağanyň enesinde hem atasynda ýa-da mamasy bilen babasynda bolmaýar. Diýip finç aýtdy. Türkmenleriň maşgala medeniýetine saçak maşgala bolup naharlanmak däwe ören ähmiýetli hasaplanýar. Saçagyň başyna duýly hormat tagamy sylamak ýaly däpler çağalary öwredilipdir. Türkmen etnograflaryna görä şeýle däplerin çağalaryň aňyna ornaşdyrylmagyna yrymlar we anaşlar möhüm Gural hökmüne hyzmat edipdir. Meselem saçaga duýda we çörege mukaddesli hökmüne çemeleşilmegi dürli yrymlaryň we anaşlaryň üstünden çağalaryň aňyna goýulypdyr. Türkmenlerde meselem ýere gaçan çörek maňlaýa synyp ýokary galdyrylypdyr. Saçakda çöregiň ters ýa-da ýüzüň goýulmagy oňlanmandyr. Şeýle çemeleşmeler halk arasyna çöregiň mukaddesligini beýgeldipdir. Çöregiň we duýdyň beýgeldirmegi megerem halkyň huşasyna, hakydasyna siňipdir. Uzak ýola gidilene çörek ýoldaş edinilipdir. Tamdyrda çörek ýapýan gyýdgelinler ýoldan geçip barýan ötegiçe çörekde adyrypdyr. Mihman kabul edilene ilki bilen saçakda çörek hödür edilipdir. Çağalara duýy çöregi bilen syýlaw hormatyň öwredilmegine yrym ynançlara sargynanypdyr. Çağalara naharlanmagyň edep öwredilene çöregiň oňuntuklaryny ýere gaçyrmalyk, duýy tagama göwni etmezlik bilen çemeleşmezlik saçagyň üstünden ätlemezlik öwredilipdir. Şeýle tapşyryklaryň bir kemsiz berjay edilmegi üçin bolsa, rızkyň gaçmak ähtimallygy ýa-da agdalylygyň döremek ähtimallygy ýaly howplar babatyna öwüt ündew edilipdir.
Etnograflara göre Türkmen maşgalalarına çağı 5-6 yaşayança onun terbiyesi ejesinin üstüne yüklenipdir. Kaklar 5-6 yaştan soň çağı terbiyesine gatyşyp başlapdyrlar. Ýöne umumyň aýdylaryna gyýyş çağlar elimdama ejenin öwüt ünde we görüldesi bilen, ogul çağlar bolsa kakanyň görüldesi bilen ýetişdirilipdir. Ýöne türkmen dili sosial media ulanjylarynyň arasyna soňky ýyllarda döwrebap türkmen maşgalalarına kakalaryň çağı terbiyesine ilkinji günden başlap eje bilen deň derejede gatnaşmaldygy, kakalaryň çağlar bilen mümkin boldugyny has köp wagt geçirmeldigini utalýar. Türkmen tinçti çağı terbiyesini ene bilen atanyň rolu bilen bagly meýillere salgylanyp çağlaryň arastaçylyk naharlanmak we dil öwrenmek ýaly enlikleriniň esasan eje terbiyesinden göz baş alýanlygyny, kakalaryň bolsa çağı terbiyesine gözewçilik işini öz üstüne alýanlyklaryny gurrun berdi. Çağdaky köp endikler ýa-da çağanyň öwrenýän zatlary enenin terbiyesi bilen geçýär. Meselem arastaçylyk, adamlar bilen gatnaşyk etmek, ene dilini bilmek, öz medeniýetini bilmek, öz şahsy gigiyenany seretmek ýaly meseleler ene terbiyesi bilen çağa urnaşýar. Ýöne şol bir wagtyň özüne gapdalan atanyň nazariýeti bar. Ata çağanyň kakasy şol terbiýe mudama gözewçilik edip gelýär. Egerde ene meselem ýalňyşlap gaýsa ýa-da bir zady näsat öwretse, onu şol ýerde ata goşulýar. Şondan soň ata terbiyesi de başlanýar. Ýöne bir esasan ogul çağalar barada, ogul perzentler barada. Gyz babatyny aýdylanyna soňky ýyllara çenli ol kämillige ýetýänçe ene terbiyesi ilkinji urunda durýar. Türkmen maşgalalarına çağı bilen bagly däp desturlar we toýlar asyrlar boýy dowam edýär. Pişme toýu ýa-da bäwek toýu, çağa at takmak destury, çile destury, sarlançak gurmak destury, diýiş toýu, galpak toýu we sünnet toýu ýaly desturlar we toýlar çağanyň dünýä inen gününden başlap çağalykdan saýlanýança uly tutum bilen bellenipdir. Etnograflara göre pişme toyu başgaça aýdylanyp bäwek toyu ýa-da alkyş toyu çağı dünýä ininden soň çağı bilen bagly bellenýän ilkinji toýda barasy bolupdyr. Çağanyň dünýä inmegi dogan garyndaşlaryň we tanyş dostlaryň arasyna giňinen buşunypdyr we buşlukçylara sowgatlar berilipdir. Soňky ýyllarda sosial torlarda Türkmenistanyň içinden paýlaşylýan videolardan we suratlardan görnüşine göre täze dünýä inen çağlar uly dawar bilen ýörüýte maşinlar bedelip bäwek kanalardan alınıp gaýdylýar. Çile desturuna laýyklykda Türkmen maşgalalarına täze dünýä inen bäwekler 40 gün içinde Çilede saklanýar. Ýagny 40 gün içinde çağanyň we enäniň köpçülikden üzüňe saklanmagy bilen bagly däp desturlar dowam etdirilýär. Çağı Çileden çykarylan dürli ırym inançlar berja edilýär. Türkmen etnologiýasyny öwrenýän ýokary okuw gollanmasyny aýdylmagyna görä Türkmen maşgalalarına sarlançak gurmak däbi çağı 40 Çileden çykarylandan soň berja edilýär. Çağı dünýä ininden soň ilkinji berja edilen däpleriň biri hem çağı at takmak däbi bolup durýar. Finçler soňky Türkmen maşgalalarına aňsat, sada we obodun eşdilýän atlara ýykyn edilýändigini, goşma atlardan köplenç çetde durulýanyny aýdýarlar. Çağı 1 ýaşyna ýetende galpak toýu bellenilýär. Tabary bilen mehman çağıryp toý tutulýar we çağanyň saçy alınýar. Türkmende desturlaryna görä çağanyň saçy daýys tarapyndan alınýar. Şeýle-de türkmenlerde oglan çağany sünnet etdirmek musulmançylygyň möhüm kadrlarynyň biri hasaplanypdyr we çağı köplenç 3 ýaşanyny ýa-da bolmasa 5-7 ýaşanyny sünnetlenipdir. Şeýle-de türkmenleriň arasyny ogul çağlaryny köplenç täk ýaşda sünnetletmäge ýykyn edipdirler. Soňky ýyllarda türkmen maşgalaryna ogul çağlar has kiçik ýaşlarda hem sünnet edilýär. Türkmen ýazgysy we Finç Hudaýberdi Haladat radiosu bilen söhbetdeşlikde türkmen maşgalalarına Çile däwiniň saglyk ýagdaýlary bilen baglydygyny, beýleki toýlaryň bolsa şatlykdan we buýtanç duýgularyny paýlaşmak isleglerinden ugralýanyny gurrun berdi. Galan toýlar olar bire şol çağany şatlandyrmak, ikinciden hem çağanyň şatlygyna seniň özüň begenmegin. Çağı adama şatlyk berýär. Her birine bir enesine, atasyna bir aýratyn, onun garrlara bir aýratyn, çağı insana nähilidir bir şatlyk berýär. Gözü görünýän şatlyk hem görünmeýän ruh şatlyk. Ine şol şatlygyň bellenmek pursatlary diýip düşünýänmen, ýogsa ol däpde surlar egerde möhüm bolan bolsa, onu beýleki halklarda da bolardy. Ýöne bir halkda bar, başga bir halkda ýok. Bir çağanyň jemgyýetdäki orny bilen bir şoňa gowanmak, şoňa buýsanmak bilen baglanyşykly.